Allah Taala men bende acyzga seý tarykada aýtmaklyga we hemmelerimize yhlas bilen eşidip amal etmeklige towfyk we hidaýet nesip etsin. Aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nubuwwat we risalat we pygamberlik berilenden soň 12 ýylaça Mekge-i Mukarramada kowmy Kureýş we başga Mekge-i Mukarramanyň girdi-nawahilerindäki kafir we müşrik kowumlara dawat berdiler Islama tarap, Kurana tarap, dini mukaddesi ilahiýe tarap. Amma Birnäçe hoşnesip mahdut şahsyýetler, akseri garyplar we gulamlar ki, we akalliýeti kemrägi baýlar we serdarlar ki, ýüzden aşarak nefer musulman boldy. Amma Bularyň hilafyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň hilafyna diniň azali düşmanlary sersah aşatterin düşmanlary bular mukawemet etdiler, mamaniat etdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge başumuli sahabalary we şagirtleri bilen gaty-gaty teklip we izalar zulumlar etmeklige başladylar. Bilahira Allah tebarek we taalanyň hukmy bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryndan bir azraklara ijaza berdi. Sizler hicret edin. Ýagny watanyňyzy, jaýlaryňyzy, howlyňyzy terk edip, öz diniňizi mähkem tutmaklyk üçin ýene bir memlekete tarap göçüň. Bu ýerde bizleri goýan ýok kafirleriň özi. Ijaza hijret berildi, soň takryban ýüzlerçe musulmanlar Habeşanyň adyl ýagşy padyşasy bardy, şoňa hijret edipdi. Onuň tefsiri wakyasy huzurlaryňyzda kablan beýan boldy. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özleri dawat üçin Taif baryp geldiler. Ki Medineden bir näçe mil fasylasy bardy. O ýerde hem hiç kim musulman bolmady. Wapas gelenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme ezaz we ikram üçin Allah tebarek we taala bir kança mucizeler o mucizeyi mirajyny hem ata etdi. Bel ahira kança ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem zahmet we koşiş, dawat we tabligyny zyýat etseler şonça kafir we müşrikleriň ýüregi gatyp muhalyfatçylygy zyýada boluberdi. Gaty-gaty azar we aziýetler sahaba-i kiramlarga kafirler tarapdan berilmäni başlady. Amma Allah tebarek we taalanyň Jahany giňişlik. Eger hakyň ýoluny tutup ýören adama bir mantykanyň adamy muhalyfatçylyk etse, Allah Taala ýene bir mantykadan oňa difager peýda etýär. Sünnetullah we adatullah şuňa jary bolan. Ähli Mekgäniň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Nubuwwat we risalatynyň, dinu Kuranynyň, dawat we tabligynyň, edep we ahlakynyň kadyryny bilmedi. Allah tebarek we taala bu nimeti olaryň elinden almana başlady. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gününe geldi ki, 12 ýyldan bäri men bulara dawat berýärin. Bularyň kellesini açýaryn. Amma bazy hem bular öz muhalyfatçylygynda we öz Bugzu, adawat-u duşmandarlygynda mähkem durlar. Bulara-ha iman getirjek-dä ýaly, Islam bularyň tawassuty bilen pişraft etjek-dä ýaly, geliň başga kowumlara, başga kabylalara, başga mantykadaky merdimlere dawat bereýin diýip, hajyň möwsüminde kowum-ba-kowum, jemaat-ba-jemaat baryp merdimleriň haýmalaryna dawat berdiler. Bir azraklary awwaldan galat tabligatlary eşidense olar tiz we tund jogap berdi paýgamberlerimize lent jogap berdi ki seni bizler himaýat edip bilmiýos seniň diniňi kabul edip bilmiýos seniň gürrüňiňi bizler awwaldan hem eşidip ýörüs diýip nauzubbillah. We bir azraklary nerimlik bilen jogap berdiler. Birazraklar mansaby çöki talap etdi, eger senden difa edip, seniň diniň pişraft etse, sen mantyka hakim bolsaň, bizlere hem mansaby çöki berersiňmi diýse, pygamber lemz aýtdy ki, ol Allah Tagalanyň elinde diýdi. Bilahyra alty nefer Medine-i Münewwere kabile-i Hazraju, kabile-i Awsyň Alty nefer haja baran eken. Bular bir, bir haýmada gürrüňleşip duran pillesinde Pygamberimiz Hazreti Ebu Bekr Siddik, Hazreti Ali radıyallahu taala anhuma bilen bularyň duşuna ötüp galdy bular Minada. Jemre-i Akabanyň gapdalynda şol derede şo ýerde haýma gurap Hajyň mowsumynda şo ýerde bolup ýör ekenler, tesadüfi işlere barabar gelip galdy. Tefsiri wakyýasyny kablan eşitdiňiz. Bul alty nefer paýgamberlerimize iman getirdi. On birlenji hijride. Soň bular Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rafi ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu ki hathan se sawady bardy bulara Kur'an talim berdi. Kur'anyň bir sahypasyny Kuran ýazylan birnäçe waraklaryny muňa teslim etdi. Sizler baryň-da kowumlaryňyza dawat beriň Medinede. Bular gelip bir ýyllap dawat berdiler. Bir ýylyň içinde köp neferler musulman boldy. Soň bular öz içinden 12 nefer namaýanda sene 12-lenji Nebewide Hajy mowsumynda Zulkada, Zulhijje aýynda bularyň özi 12 nefer namaýanda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna iberdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýynda ýyl şol Minanyň Jemre Akabanyň mantykasyna baryp agtaryp gördi ki öten ýylky maňa iman getirip Namaýanda bolup, giden adamlar geldimekä diýip, görse 12 nefer gelen eken. We bular Pygamber sallallahu aleyhi we selleme beýat etdiler öten juma gün huzurlarymyzda. Näme barada beýat etdi? Ony batefsir beýan etdik. O soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bular gaýtjak pyllasynda bulara aýtdy ki, sizler ýene baryp kowumlara dawat beriň. We şul meşweräni hem orta taşlaň, eger kowumlaryň hemmesi Kurandan, dinden, Islamdan we Allatagalaň pygamberi menden eger difa eder ýanak bolsa, men Mekgäni öz wetenim mantykamy goýbaryp, sizleriň mantykaňyza barjak diýdi. We soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň bu dawatlaryny bularyň öz eşidenden soň bular beýat etdiler. Bil ahyra bular gaýtjak pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge aýtdylar ki ya Resulallah bizlere şol asly kadymy şagirtlerimizden Bir namaýanda we dawatger iberiň. Bizler o ýere baran tyllasynda kowumlara görkezeli, mana şol bizleriň iman getiren pygamberimiziň şagirdi bolýar, şonuň namaýandasy bolýar diýip, ta ki merdim bizleriň gepimize etimat edip yşanyp, olaryň özi bizleriň gepimize gulak asar ýanak diýip. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem. Soň bul 12 nefer Pygamberimize beýat edipdi, iman getiripdi Medinäniň neferlerinden, Ansar sahabalardan. Bularga iki nefer öz kadymy asly şagirtlerini bularga goşup goýbardy. Wa Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mus'ab ibn Umayr radıyallahu taala anhu we Hazreti Abdullah ibn Ummi Mektum radıyallahu taala anhu bul iki şagirdini iberdi. Mutawajjih boluň. Bul iki şagirdiniň birisi ýaş kiçisi, nowjawandy we birisi ýaşuly moýsefitdi, gözleri hem nabinady. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sahaba we şägirtleriniň fidakar we janysarlygyny görüň. Medine-i Münewwere bilen Mekge-i Mükerremäniň fasylasy 500 kilometr. We takryban 10 gije gündizlik pyýada musafirlerge safar munuň özi. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu iki şägirdine aýtdy ki, sizler men tarapdan ne tenha bar, ne sizlerge maaş bar, ne sizlerge azuka bar, ne sizlerge zadu rahile bar. Fakat Allah Taala'ga tewekkül edip, Allah Taala'nyň ryzalygy üçin, Islamyň neşru işaaty üçin, Kuranyň serbulentligi üçin sizler şu ýerden Mekke-i Mükerremeden 500 kilometr masafa Medine-i Münewwerege paý pyýada gitmeli. We sizler şo ýere baryp, aýanda ýyla çenli, aýanda ýyl şu wagta çenli bir ýyllap musafirçilik etmeli. Bir ýyllap sizler dawat bermeli. Bir ýyllap sizler men tarapdan namaýandalyk etmeli. We bir ýyllap sizler dine hyzmat etmeli. Aýanda ýyl wapas ýene sizler öz hemdiwanlaryňyz we hemkarlyk hemkarlaryňyz bilen wapas sizler Medineden Mekgä şu ýere teşrif getirmeli diýip öz şagirdi asyllaryna, öz sahabasyna Pygamber sallallahu aleyhi we sellem ferman sadyr etdi. Aziz kowumlar mutawajjih boluň. Pygamberlerimiziň raýaty, şagirdi, desti awwallary, nowjawan bolsun ýa moýsefi, garry bolsun ýa ýaş, bina bolsun ýa nabina, göz açyk bolsun ýa kör bolsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň itaatynda jan gurban etýärsiler, mal gurban etýärsiler, jawanlyklaryny gurban etýärsiler. Şol jähetden men-ä gidip bilýärin, gidip bilmeýärin diýmedi. Hazreti Abdullah ibn Ummu Mektum aýtmady ki, meniň gözüm kör ýa Resulallah, men munça uzak sapara gidip bilmeýärin. Hazreti Mus'ab ibn Umaýr aýtmady ki, ýa Resulallah, men ýaş, men gidip bilmeýärin. Amma Resulullanyň fermanyna maňlaýyny çytman, ondan jowan bilen Moýsefiniň özi bir ýyllap musafirçilige, dini islamyň hyzmaty üçin Resulullanyň fermany bilen taýýar boldular. Subhanallah diýip awaz berdiler. Belent awaz bilen Subhanallah. Bizlerge bu siret-i Resulullah, bu siret-i sahaba, bu Wakyayy sahaba sabak berýär ki, diniň hyzmatynda, Kuranyň hyzmatynda, mesjid-u medresäniň hyzmatynda, islamyň hyzmatynda eger bizleriň ähli ilimlerimiz, eger bizleriň ulamalarymyz, eger bizleriň pişwa we muktada we imamlarymyz biziň moý-sefidimize, biziň jowanymyza, biziň sermaýadarymyza, biziň garybymyza, biziň serdarymyza, biziň raýatymyza Islam we Kurandan difa etmeklige, Islam we Kuranyň ýolunda jan we mal gurban etmeklige eger ferman sadyr etse, bizler bejan bir kabul etmeli we fidakarlyk görkezmeli. Allah nesip etsin. Amin. Näme üçin ki bu sahabe-i kiramyň sypaty? Bu sahabalaryň nowjawanlarynyň we moý-sefitleriniň sypaty. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki namaýandasyny bu 11 nefer musulmanlara piş etdi. Bular kabul edip alyp gitdiler. Bilahire Medine-i Münevvere ýetişdi. Hazreti Musab ibn Umaýr radıyallahu taala an onuň wakyýasyny öten juma gün eşitdiňiz ki, olar närakam nowjawandy, närakam naz-u nimetleri taşlap, närakam asaýyş-u rahatlary taşlap, olar Pygamberlerimizin medresesine gelip şagirt bolandy. we dini islama hadim we fidakar bolandy. Onuň tefsiri wakyýasyny kablan eşitdiňiz. Allah Taala muhlis adamlardan iş alýar. Her jowanyň ýüreginde yhlas bolsa, her moýsefidiň ýüreginde yhlas bolsa, Allah we onuň Resulynyň yşky-muhabbeti bolsa şondan hyzmat alýar. Amma haýsy adamyň ýüreginde yhlas bolmasa, Allah tebarek we taala onuň özi bawujudi ki serdary kowum bolsun, bawujudi ki onuň özi maldar we sermaýedar bolsun, bawujudi ki onuň özi takatwer bolsun, Allah taala ondan hyzmat almaýar. Garaň, Hazreti Abdullah ibni Ummy Mektum razyýallahu taala anhu, bularyň gözleri ajizdi. Özleri bir garyp we nadar sahabasy. Amma ýüreginde yhlas bardy mutawejjih bolup, bir gün Hane-i Kabanyň ýanynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kötte-kötte serdarlary jemläp, Utba, Şeýba, Walid ibn Mugyra, Ubeý ibn Halaf, Umeýýe ibn Halaf, Abu Jehal ibn Hişam, Abu Lahab, Waas ibn Wail, Jemil ibn Amir, kötte-kötte serdarlary jemläp, şulary Islama tarap, Kurana tarap dawat bereýin, musulman bolsa iman we islam pişraft eder diýip bulara dawat berip durdy. Şu pillasynda Hazreti Abdullah ibn Ummu Mektum radıyallahu taala anhu geldi. Sorady ki Resulullah nirde? Aýtdylar ki Resulullah Hane Käbäniň ýanynda moýsefitler bilen duşup otyr serdarlar bilen. Hazreti Abdullah ibn Ummu Mektum radıyallahu taala anhu peygamberleriniň onça masruflaryny bilmediler, gözleri gören ýokdy. Bular çapalap bardylar. Aýtdylar, Ýa Resulallah, allimni ma allemakallah. Ýa Resulallah, Allah'yň beren talimlerinden, Allah'yň nazil eden Kur'anyndan maňa talim berin, maňa öwrediň diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň azjyk gaharlary geldi. Men şu bilen mesruf bolup otyryn. Ol gelip, maňa muzaýymatçylyk etýär. Pygamberlerimiziň ýüregi çigildi. Azrak gahary geldi. Amma mutawajjih boluň. Ol serdarlaryň ýüregini Allah Taala bilip otyrdy. We bul gözi kör nabina sahabanyň ýüregini hem Allah Taala bilip otyrdy. Pygamberlerimiz olaryň ýüreginden habary ýok. Allah Taala bilip otyrdy ki, bul kör sahabanyň ol ihlas bilen gelen. Bul onuň bäş serdary boldy. Bul onuň bäş reisi kowmy boldy. Pygamberlerimiziň gepine gulak asman, tumşugy asmanda, pikri başga ýerde. Ýüreginde yhlas ýok munuň. Muny bilip otyrdy. Şol jihetden Allah Taala asmandan sure nazil etdi. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa we tawalla an ja'ahul a'ma we ma yudrike leallehu yezekka aw yezekkeru fetenfa'ahu zikra. Subhanallah. Matlaby şul bolýar ki, ey pygamberim, ýüreginde yhlasy ýok adamlary daşyna jemläp, oňa meşgul bolup, meniň kör bendämiň ýüregi yhlasdan dos-doly, näçe mundan sen ýüz öwürýärsiň diýip, subhanallah diýip awaz berýär. Amma men istagna fa anta lahu tasadda. O pygamberim diýdi. Haýsy adamlar ki senden tumşuk burýarlar. Haýsy adamlar ki saňa arkasyny döndürýärler. Haýsy adamlar ki seni hasap eden ýoklar. Sen onuň ýüzüne şelle bolýarsyň. Şelle bolma onuň ýüzünden diýdi. Amma men istagna fa anta lahu tasadda we ma aleyke alla yezekka. Musulman bolmasa bolman gitsin şol bir ihlaslar diýdi Allah nejat bersin. O rakam bir ihlas adamyň maňa Allah tarapy imany gerekden. Musulmançylyk gerekden. Seni hasap etmese, meni hasap etmese, Kur'an'ı hasap etmese, gepden sizden tumşugyny bu tarap burup dursa, o rakam benden ama gerekden, sen onun ýüzüne şeýle bolma diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Beren Allah Teala kim gerek aýdym awazy beren? Muhlisler gerek. Ihlasly adamlar gerek. Baý bolsun, garyp bolsun, serdar bolsun, raýat bolsun, tüjjar bolsun, deýhan bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun, Allah Taala kim gerek? Baba bilen aýdym kim gerek? Her kimi ki bir ihlas bolsa Allah Taala'nın oňa gahary gelýär. Pygamberden aýtdy ki bir ihlasdan bir şeýle bolmaly. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا كلا Allah aýtdy, amma men ol bendäm ki gözem kör. Bir rupiýa malam ýok, özem garyp. Lekin şapalak geldi seniň ýanyňa. Yhlas bilen geldi seniň ýanyňa. Edep we ihtiram bilen geldi seniň ýanyňa. Muhabbet bilen geldi seniň ýanyňa. Anta anhu talaha. Sen ondan ýüz döndürýäň, ondan ýüz döndürme. Kella, hergiz bu iş etme meniň pygamberim subhanallah. Garyp bolsun, nadar bolsun, gözi kör bolsun, ajiz bolsun, garry bolsun, yhlas bilen ýanyna gelen adama kujagyňy açgynyň diý, subhanallah diýip awaz beren. Her kim iki puldar bolsun, tüjjar bolsun, serdar bolsun, sahyp mensep bolsun, senden ýüz döndürse ýerine sende bolmagyny diý, subhanallah diýip awaz beren. Ol Allah Taalanyň fermany, Sure-i Abasany şol gözi ajiz, nabina, kör sahabanyň barasynda nazil etdi, subhanallah diýip awaz beren. Garan Allah Taala ýanynda nefelan muhlisleriň arzyşy bar. Nefelan yhlasly adamlaryň, ajiz adamlaryň arzyşy bar Allah Taalanyň ýanynda. Şol jähtden bizlerem arzyş tapal diýsek, tawazu etmeli, ajiz, ajizlik etmeli, yhlas etmeli, mesjid u medrese, ulama u tulaba, din u Kur'an u imana yhlas etmeli. Her kim iki tumşugyny asmana tutdy, Allahyň kahru gazabyna giriftar bolýar. Her kim iki gerdenini ham etse, Allah'yň rahmetine gark bolýar. Subhanallah Allahu akbar. Ana şol sahabasy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýaňky sahabanyň yzyndan serdarlaram goýdular, ýa çapalap bardy. We munuň bilen görüşdi. Bu aýtdy ki, men bahşyş etginiň, seniň baraňda men Allah Taala melamat etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Seniň ýüregiň yhlasdan doly ekeni, men serdarlary goýbardym-da seniň ýanyňa geldim. Näme sorasaň sora, Kuranam öwretjek, hadysam öwretjek, soran zadyňy öwretjek. Maňa Allah Taala Saňa mutawajjih bol diýip emretdi we senden ýüz dönderleriň üçin meni melamat etdi diýdi. Pygamberlerimiz aýaklarynyň aşagyna çadyryny ýazdylar-da oturtdylar. Wa bahşişlik aldylar subhanallah diýen awazy bilen. Ana şul şagirtdi. Bol yhlas bilen ýüregi doly şagirtdi. Muny hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem namaýende diýilerdi Medine-i Munawwara tarap. Bular 14 nefer, 2 neferem namaýanda we 12 neferem ansar, bular Medine-i Munawwara tarap dini islamyň hyzmaty üçin, dawat fi sebilillah üçin, neşr we işaat islam üçin 500 kilometr ýol haýyryp bular gaýtdylar subhanallah. Medine-i Munawwara geldi. Medine-i Munawwara gelenden soň Hazreti Asad ibn Zurara radiyallahu ta'alanyň öýünde awwaldan bular mehman boldy. Soň Hazreti Asad ibn Zurara radiyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Eý aziz Resulullah'yň namaýandalary, mana meniň öýüm sizleriň öýüňiz diýdi. Meniň mehmanhanam sizleriň jaýyňyz diýdi. Meniň malym sizleriň malyňyz diýdi. Her wagty ki, haýsy kowumlardan haýsy biriňiz yhlas edip çagyrsa bararsyňyz, bolmasa gije-u gündiz ýatjak jaýyňyz, iýjek nanyňyz, tamamy hyzmatlaryňyz hemmesi şu ýerde meniň öýümde taýýar diýdi. Subhanallah diýip awaz. We her ýere baryp dawat bermeli bolsaňyz, hyzmat etmeli bolsaňyz, men özüm, perzentlerim, kowumym, inagalarym hemmesi hyzmatyňyzda taýýar. Rahbeletlige we rehberlige alyp gitmeklige diýdi Subhanallah diýip awaz bilen. We galan 11 sahabanyň hemmesi hem bular hem hyzmata amada boldular. Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala anhu ýollarda we Medine gelenden soň musulmanlara hem imamatlyk edip namazy hem jemaat bilen okuýardylar. We günde ertir, peşin, akşam bir-bir gyşlaga baryp, bir-bir kowma baryp bular dawat berýärdiler. Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala anhu pygamberlerimiziň şagirdi asyllar şu rakam bir mukarrirdi. Şu rakam bir dawatgerdi. We şu rakam bir umky kalpdan yhlas bilen tablyg aýtýardy ki, munuň tablygyna daşlar eriýärdi subhanallah diýip awaz bilen. We eşiden adam musulman bolmagy örän ýokdy munuň mejlisinden subhanallah diýip awaz bilen. Hazreti Asad ibn Zurar radiyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, kabile-i Hazrajyň ketde-ketde iki serdary bar diýdi. Biriniň adyna Saad ibn Muaz diýerler we biriniň adyna Usayd ibn Huzayr diýerler diýdi. We bularyň özi Beni Abdul Aşhar kowmundan bolýar diýdi. Şoňa baryp bir dawat bersek, eger şol kowum musulman bolasa, Medinede soň başga kowum kelle göterip bilmeýär diýdi, subhanallah diýdi. Şu iki ketde moýsefili bar, tamamy Medinäniň. Kowumlarynyň hemmesiniň üstüne aýdany bolýar diýdi. Olaryň özi Beni Abdul Eşhel kowumdan bolýar diýdi. Eger şoňa baryp, birisi Asad ibn Muaz meniň çykanym bolýar diýdi. Onuň enesi bilen meniň enem dogan diýdi. Şonuň gyşlagyna baral dänegim şoňa dawat bereli. Eger şolar musulman bolasa, tamamy Medinäniň kowumlarynyň hemmesi musulman bolar diýdi. Subhanallah diýdi. Garaň Allah Taalanyň fazly ihsanyna. Hazreti Esad ibn Zurara, Hazreti Musab ibn Umaýry aldylar. Hazreti Abdullah ibn Mektumy ýene bir sahabanyň özi alyp, her gaýta her tarapa geçdi, dawata gitdiler. Bular kabile-i Bani Abdul Eşhele bardy. Şol kowumyň içine. Esad ibn Zurara aýtdy ki, bir aýrat özleriniň ýanyna barsak bosanygam, owaldan hem bularyň özi şu rakam galat tabligatlary eşiden gaýtaryp goýbararsa gyn bolar diýdi. Başga bir muhlisranka baraly, Soň olar hem habar tapyp eşidip gelse, ýa bizleri özi dilese bararys diýdi. Soň bularyň özi kabile-i Beni Abdul Eşhele bardylar dänigim şo ýerde o ýer bir ýerden geçdi edip, jowanlary, moýsepitler, kowumlar jemläp geldiler, mana Allah Taalanyň pygamberiniň namaýandasy gelipdir, bul sizlere tablyg aýdyp berjek, bul sizlere dawat berjek, bul sizlere nasihat etjek, eşidiň, geliň kowumlar diýip, kowumlara habar berildi. Kowumlar jemlenişdiler. Bir wagt mutawajjy boluň. Bul şol Sa'd ibn Muaz radiyallahu ta'ala anhu'nyň häli musulman duran ýokdy, öýüniň ýanragyndasy. Sa'd ibn Muaz, Usayd ibn Huzaý bir näçe moýsepitler bilen mehman diwanynda gürrüňleşip otyrdylar. Gördüler ki, merdim gusurt-da-gusurt ötüp ýatyrlar. Soň Usayd ibn Huzaýr ýaş kiçiräkdi, Sa'd ibn Muaz moýsepitdi. Aýtdy ki, eý Usayd, bir çyky garan näme gep bar diýdi. Näme gep bar merdimler, kowumlar gidip barýar üýşüp. Çyky gara gördüler, görse Asad ibn Zurara bilen Pygamberimiziň namaýandasy gelen kowumlar üýşüp ýatyrlar daşyna jem bolup. Usayd ibn Huzaýr aýtdy ki, Şu rakam gep bar eken diýdi. Soň Hazreti Sa'd ibn Muaz radiyallahu ta'ala aýtdy ki, men barsam bolsa diýdi, gaharymam tiz diýdi. Barsam bir gep tapyp goýaryn. Asad ibn Zurara hem meniň çykanym bolýar diýdi. Munuň bilen bir jenjel tapyp goýsa kyn bolar. Sen bardanym şolary kowup goýbergin, bizleriň kowumlarymyzy azdyrmasyn diýdi. Sen bar-da şolary kowup goýber, haýdap goýber, bar diýdi, gylyjyňam eliňe al dänigimi aýdanymy etmese diýdi, urup, sögüp, depip, kowup, haýdap goýber. Men bolsa barmaýyn diýdi. Men barsam ýagşy bolmaz diýdi. Hazreti Usayd ibn Huzeyr gylyjyny ýa naýzasyny ellerine aldy dänigem, bularam serdary kowum te, amma bular jowan te. Has garry moýsepit boluberdigiň saýy tebiatyň näzikräk bolýar, jowanlar bir näçe howsalament bolýar. Bir howsala edip räk bardy. Bärdin barandan soň Asad ibn Zurara aýtdy ki, sen kimi tapyp gelipsiň, närakam adam tapyp gelipsiň, bizler tanymyz ýok, bizler belet däl. Ata-babamyzyň ýolundan, dininden biziň kowumyzy çykaryp azdyrmana getirdiňmi? Tiz mehmanyň bilen özüň mantykadan öwüs diýdi. Garaň indi. Allah tebarek we taala paýgamber we onuň ummatlary, onuň şagirdi asyllarynyň ýüreklerine hikmet taşlaýar. Hilm we hawsala taşlaýar. Asad ibn Zurar radiyallahu taala anhu Hazreti Musab ibn Umaýra garadylar, siz jogap berjekmi ýa men jogap bereýinmi? Musab ibn Umaýr aýtdy mutawajjy boluň. Usayd ibn Huzaýra, Eý serdary kowum, eý kowumyň moýsefidi, kowumyň ýaşulusy, Wakyýan rahat aýtýarsyňyz, bizler bir merdimi naşynas, amma siz bir röwşen pikir, siz bir danyşmen, siz bir tördüň kowumyň öňüne düşüp ýören adam, uzakdan eşiden tabligatlaryňyza yşanyp, bizleri kowmaň, bizlere sökmäň, bizler bilen oturyp bir bäş dakika hem sohbet boluň. Eger biziň gepimiz nawej bolsa, namakul bolsa siz bilersiňiz, onda ursaňyz mana biziň kellämiz, öldürseňiz mana biziň jisimimiz, haýdasaňyz bizler gideris diýdi. Amma eger biziň gepimiz makul bolsa, eger biziň gepimiz gulagyňyza ýaksa, ýüregiňize ýaksa, onda biz siziň kamýaplygyňyz we nejatyňyz üçin geldik diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Belent awaz bilen. Hazreti Mus'ab ibn Umaýryň bul gürrüňini eşidenden soň Usaýd ibn Huzaýr gahardan düşdi. Aýtdy ki, eý nowjawan mehman diýdi, ras aýtdyň diýdi. Makul gürrüň aýtdyň diýdi. Bir adamyň owal gepini eşitmän üstüne topulybermeli däl. Owal gepiniň gepiniň hakykatyna ýetmeli. Uzakdan kaýsy bir aýdan bolsa felany kafir, felany şeraphor, felany ýaramaz, felany pismidan rakam. Merdimiň gepini altyna gaplap, ony soň başga ýerlerde galat tabligat edip ýörmeli däl, çeşim dit bolmasa, gulak bilen, gözüň bilen müşahede edip görmeseň, merdimiň tabligatyna galat gürrüňlerine yşanmaklyk munuň özi nadan adamyň işi. Danyşmentler, akylmend adamlar uzakdan eşidilen gepe kän etibar bermiýär, ta wagt iki gözi bile görmese. Gepiň hakykatyna ýetmese. Usaýd ibn Huzaýr aýtdy ki, rast aýtdyň diýdi, eý jowan diýdi, rast aýtdyň diýdi. Gel bäş dakika oturaýyn, hany gürrüňleriň eşdiginden näme gürrüň aýtýarsyň diýdi. Bul oturdy gapdalynda, naýzasynam söp ýere urup goýdy. Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala anhu Kur'an-ı Şerifin tilawatyny şuru etdi, subhanallah diýip awaz bilen. Şunakam şirin alfazlar bilen tilawat etdi ki, Usaýd ibn Huzaýr Hazreti Musab ibn Umaýra garap agzy açylyp galdy. Ýürekleri erik gidip barýar, arabyny bilýärdi. Fasahatu balagatyny bilýärdi Kur'anyň. Soň yzyna aýtdy ki, mana biz-de biziň pygamberimize şul Kur'an nazyl bolan. Mana şul ýagşy işlere tarap dawat berýär. Mana bu ýaramaz işlerden gaýtarýar. We bu rahy nejat-u kamýaplygy görkezýär. Alymyzda jennet bar, jähennem bar, kabyr bar. Tefsiri beýaniýe berdiler. Bularyň beýaniýelerini eşidip Usaýd ibn Huzaýr erik galdy subhanallah diýip awaz bilen. Soň aýtdy ki, eý mehmany muazzazym, bul dine nädip girmeli maňa tarykasyny öwret diýdiler, şu dine dahyl bolaýyn diýdi subhanallah diýip awaz bilen. Inşallahul aziz, aýynda mejlisde galan wakyany huzurlaryňyzda beýan ederis. Wagtyň özi köp gijä galypdyr. Mazeret dilýän hemmelerimizden Allah tebarek we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalaryndan, şagirdi asyllarynyň dawatlaryndan, gurbanlyklaryndan, fidakarlyklaryndan Allah tebarek we taalanyň özi Sabak almaklyga, pend we ibrat almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Wa sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Mutawajjih bolan aziz kowumlar, bir mola saýmaz. Takryban şu dördünji hepdesi, dört hepdeden bäri iki hepde öldü.